Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün men size intek çapa çıkmadık bir poemamy okap bermekçi. Ýöne bu poemanyň döreýiş taryhy bar. Ol taryhy 1989-njy ýyldan bäri gelýän taryhy bar. Ýadyňyzda bolsa 1979-njy ýyldan tä 1989-njy ýyla çenli Sowet Soýuzynyň eskerleri Owganistana uradylýady. Urşa. Ýani gullugy diýip aýtsam ýalňyş bor, urşa uradylýady. Şonu 1989-njy ýyly Owganistandan çykarylypdy. Ähli eskerler, diri galan eskerler. Guşgy Aşgabat poýzy bardy. Şo poýz häzirem bardyr. Ýöne şol gün bizem guşgudan mara gelýädik. Wagonlarym doly esgerdi. Hemme wagonlar. Olaryň ellerine biledem ýokdy. Her kim tapan tupan ýerine oturup oturany bar, dik durany bar. 3 adamlyk ýerde 5-6 bolup oturany bar. Gepiň ýetgäsi bular her başyndan geçirenlerini görüň berdiler. Ýani içinde bir ofiser bardy. Şolam görüň beren, şoň görüň beren zady bar. Hiç ýadymdan çykmaz. Owalnyň diýdi eskerleri ýetir alyşy gaty mikir ýollar bilen ele düşürýän ekenler. Dağlarda, düzlerde, çolarak ýerlerde garpyz goýýan ekenler. Bunam eskerler aç, suwsuz eskerler tomsuň jokrama ysysy garpyzy görýär, alasy gelýär, ýesi gelýär, barýa şeýdi bem ele düşýän ekenler. Soň bu ele düşen eskerleri, gynayşlary, nädip öldürüşleri barada görüň berdiler. Olatlar iki gulakly diňler ýalylar. Ýöne men size bir ýöneköýjesini aýdyp bereýin. Şol eskerleriň agzyna şu ýarym metrden hem uzyn demir sokýan ekenler. Boýa-boý agzyndan tä aňyrtyndan çykýança. Ine şeýdip gynap öldürýän ekenler. Ondan şol eskerleriň içinde başga bir türkmen eskeri bardy. Ol görüň berdi başdan geçirenni. Ýani bir mektepde şu bir gyz bilen okany bile 10 ýyllap bir partada oturanlygy barady, görüň berdi. Şol gyzy söýenligi barady. Owganistana gullugy giden soňam şo gyzyň hata garaşanlygy, soň hat gelmän kesilenligi barady, biýe palyk edenligi barady. Başga bir ýerine durmuşa çykanlygy barady, görüň berdi. Onuň görüň beren zatlary men gulagymda galypdyr. Ondan märi kän ýyl geçdi ýadymdan çykanok. Şonu men poema görnüşinde ýazdym. Şoň görüň beren wakasyny onam size häzir okap bermekçi. Bu intek çapa çykmadyk poema. Ady Owganistan ýarasy. Dinlen, lezzet alın. Gara saçlaň mar deýin göwsüňde hallan atar. Käsaga, käte çepe çaýkanyp salma atar. Gözüm gidýär şol mara, göýä saňa ýar kimin. Men hem narlaň üstünde oynasamdym mar kimin. Iň bolmanyna bir salym, şol gara mar bolsamdym. Müşku anwar ýysyňdan gana doýsamdym. Hyýallarda gaýmalap seni menki saýardym. Biri saňa laqatsa garagana boýardym. Görsem diýip 5 minut şol bir ýollan geçerdim. Tä mektebe gelýänçem sansy ýanyp öçerdim. Her gün barýan mektebe başgalardan gabana maksat seni görmekdi. Mektebem bir bahana.
Mektepden öýe garşy gaýdardyk iki bolup. Saňa pena kärdigime bilmezdim iki bolup. Gaçyp gepçiň dilinden sen öňdesiň meni izle. Fiinlardym ädimiňi gözüm mehriban gyýza. 10 ýyllap oturypdyk bir partanyň başyna. Yetdik kämillik ýaşy ýowuz güýdüň başyna. Şol güýdüňem aýagy meni senden aýrypdy. Owgan diýen bir bela şol gujokdan sogurypdy. Mundan gitdim otlyda Owganistan iline, watan üçin, ýurt üçin allym ýara elime. Wagtal hat ýazman, meň bagyrymy dilýärdiň. Gulluk agyr bolsa-da, dolanjagym bilýärdim. Nädip dözdüň mehriban, zalimlarça synardyň. Garaşýar diýip bir peri, her minudum sanardım. Hyýalymda çümýärin doduklaryň balyna. Garaşdym poçtalyonuň hat getir diýip ýoluna. Günüm döni dowdaha, garaşmadyň gyzmaňa. Ýa bu kara saýdyňmy, ýar tapdylar tiýsaňa. Kyn boldymy garaşmak, gelerdim bugün erte. Berdilermi ýa özüge, başyňa atyp kürtü. Yüzüm umyt kölünni, sensiň maňa çatylan. Belki Taňrym sen dälsiň, gyzyl kürtü atylan. Ýatyrmaz giýje günnüz, pikirler dönüp agar. Dünýe tüm garaňkylyk, haçan men günüm dogar. Bilen bolsam biwepa, galardım şol owganna. Uçdy dünýäň mazasy, ömrüm geçdi gowgada. Bugün çağa çugalan, bolansyň sen enesi. Ýatdan çykmaz köňüllü, ýara goýan senesi. Bir görsemdim ölmän käm, peýdalanyp pursatdan. Aýdylmadyk sözlerim, goparayın gursakdan.